Bäseşikler tamamlanan sonra bir yerde fiýilglaş dawarat geçirli. Onda halkary ýaraşynda 1-nji, 2-nji we 3-nji baýrakly ornlara münasip bolan peýalwanlara degişlikde altyn, kümüş we bürünç medallar hemde gymmat bahaly sowgatlar dawar alýagdaýda oşurly. Fiýilglaş dawaratynda döwlet synamynyň ýaňlanmagyna ýaşyl togumyz belentliklere gallarly. Munyň özi ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň faýetinde hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň parasaty başdanlygyna sporty köpçülikle meden terbiýany sürmekde edilýän her türlü işleriň aýdyn tutnamasydyr. Mälim şäli sport we ählumumy paragatçylygy döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryna hemde netijeli hyzmatdaşlygy ýaپ oturlandyrmagyň möhüm şert bolup durýar. Dünya derejesindäki ýarışlaryň Türkmenistana geçilmegi ýurdumyzyň ösen sport merkezine öwrilýändigine öýül boşly tutnamadyr. Dünya meçhurnaky isläni halkary ýarışlarynyň geçilmegi onuň ýokary derejesiniň üpçüni dilişi bilen berk baglanşyk galar. Şoýun nokta nazardan Türkmenistanyň baý tejribe toplanyny sportyň halkary guramalary dolu iqrar edýärler. Şeýlekde ýurdumyz topolar arasynda halkary ýarışynda 1-nji orny eýledi. Ýere halkary ýarışlaryň biziň ýurdumyzda geçilmegi aýratyn ýakmetliler. Munyň özi türkmen döwletine goýulan bela sarpanyň hormatly prezidentimiň ende Gahrman Arkadamynyň durmuşy ýaşaýan halkary hyzmatdaşlaryna gönükdirilen açyk gapylar teatratynyň giňden iqrar edilýäniň aýdyn tutnamasydyr. Şeýlekde türkmen paýtagtyna üstünlükli tamamlanan halkary ýarysy öýül boşly sport bayramçylygyna urly. Ol ýer ýüzünde parahatçylygyň, döredijiligiň dawarlanmasy bilen berk baglanşyklar. Bu ýörelge hormatly prezidentimiň hemde Gahrman Arkadamynyň amala aşyrýan ýurt bähbetli, dünýä ähmetli işleriniň esasyny düýýäniňi önemli aýtmalylar. Sportyň sagdyn jemgyýeti kemaly getirmekde, sagdanyň ähli raýatlarymyzy gurşap almagyna, ýokary netijelerge gazanmakda ähmetli orny eýleýänini durmuş aýdyn görkezýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň faýetinde hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň parasatly başdanlygyna sportyň hemde köpçülikle beden terbiýanyň ösdürmegi döwlet syýasatyna ele tutulýan ugurlaryň birine urly. Türkmen paýtagtynda geçirilen halkary ýarışynyň çekileşli tutuluşlardan ibaret bolanlygy aýratyn belläliklidir. Halkary ýarışyna gatnaşan daşary ýurtly peýalwanlar Türkmen topragyna bildirilen mihmansyýerlik üçin hemde şular ýaly giňme şöyle halkary ýarışyna gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şeýlekde paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçiligining başa-baş döwüşini sport toplumyna geçirilen halkary ýarysy uly üstünliklere betlendi.